Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garaşdys. Baqy tarap ýurdumyzdaky täzelikler we habarlarla tanıştyran Watan habarlar gepleşmede başlaýas. Şuun hormatly prezidentimiz Gurban Berdimuhammedow Qazaqstan Respublikasynyň ilkinji prezidenti, Ýelbasy, Türki dilli döwletleriň hyzmatdaşlyk geňeşiniň hormatly başlygy Nursultan Nazarbayewiň çakyly boýunça sanly ulgam arkaly Türki dilli döwletleriň hyzmatdaşlyk geňeşiniň resmi däl maksadyna hormatly mihman hökmünde gatnaşdy. Türki dilli döwletleriň hyzmatdaşlyk geňeşiniň sanly ulgam arkaly geçirilen maslahatynyň gün tertibine, umuma awadançylygyň hemde durnukly üçin beýikliklerine laýyk gelýän köpügürli döwletary hyzmatdaşlygyny giňeltmegiň we pugtlandyrmagyň meselleri girdildi. Forumyň barşyna hormatly prezidentimiz çykyş etmek bilen şeýle diýdi. Sen ala hazretiniz Türki dilli ýurtlaryň hormatly döwlet başlanmary. İlkinci navbatda men Türkmenistanyň hoşnetli hyzmatdaşlyk gatnaşyklaryny ösme uğruna edýän tagallalaryňyz we halkara giňişligine hususan Birleşik Milletler Guramynyň çäklerini bizim ýurtymyzda berýän gollaňyz şeýleme Türkmenistanyň oýlanşykly hem içeri siýasaty hesaplanýan parahaçylykly daşary siýasat ýörelgelerini durmuşa geçirilmegine ýygyny berýän ýardamy üçin sen ähliňizde hem tüýsürekler minnetdarlyk bildirýär. Bir ýagdaý bizim milli häsiýetlerimize mahlus bolup dua dogany özleri gollaw we raýatlyk ýörelgelerine esaslanýar. Men şu hem ýakymly pursatdan peýdalanyp ol hem sarpy bolan bir halkara maslahatyny hormatly mihman hökmünde çağıryn üçin onun arkadareti Qazaqstan Respublikasynyň ilkinji prezidenti Ýelbasy Türki dilli döwletleriň hyzmatdaşlyk geňeşiniň hormatly başlygy Jenap Nursultan Abişowicz Nazarbayewa aýratyn minnetdarlyk bildirýär. Şeýle Türki dilli döwletleriň arasyndaky dostana gatnaşyklaryň bir amatly hyzmatdaşlyk hasyn ösürmegine maksat edilýän şuňky ýokary derejeli duşuň netijeli geçirme wagtda döwletler hem amatly şertler üçin öz hem hoşgalygyny bildirýär. Hormatly döwlet başlanmary. Şuňky ýokary derejeli duşuk bizim ýurtlaryň arasyndaky gatnaşyklaryň has bilen tepkikler hem çykarylmagyna uly ähmiýet eýe bolup durýar. Onuň gün tertibine Türki dilli döwletleriň saýlaşykly hereketlerini we toplumyň işlerini oğurlanyp kesitlemäge gönükdiren iri moğuluklar giýirildi. Hususan masalyň dowamında därki döwrüň we uzak möhletde gelýän dereway soralar ara maslahatlaşýar. Hem şol bir wagtda bir näçe möhüm guramaçylyk hem soralarny seredilýär. Men duşuň netijesinde kabul ediljek çözütlerim ähli hem taraplar üçin beýiklikli boljakdygyny anlanýar. Ma'lum bolýary Türkmenistan halkara siýasatyň gün tertibine giýirýän hem derwayt soralar boýunça möhüm başlanýşlary öňe sürdi. Bir başlanýşlar hususan ähli howpsuzlygyň gazanylmagy, energiýa howpsuzlygynyň üçin edilmegi, ulaq hem pulanyň ösürmegi, daşky guruşagyň goranmagy, sowda aqtady gatnaşyklaryň güýçlendirmegi ýaly soralar hem beýleki oğullar hem öz üçin alýar. Bizim döwletimiz dünýä derejesindäki bir teklipleri iş ýoluna amala hem aşyna ören çynlyky çemeleşýär. Şonuň üçin şu geçirilen ýokary derejedäki duşukda men halkara ähmiýetli käwr hem soralar uly hormat bilen sizin ünsüňizi çekmek isleýär. Ýagny birinciden ähli umum energiýa howpsuzlygyny üçin edilmegi döwletimiň hem gaýry bolmasy işleriň hem biri bolup durýar. Türkmenistan dünýäniň energiýa terişleriniň deň hukukly we adalatly peýdalanyň zerurdy barada hem düşünjeden ol almakla bir terişleriniň dünýä bazalaryna iýerilmegini degişen taraplaryň ähliň beýikliklerini gözüňde tutýan aktualem durnuk ulgam hem dürüdülme uğrunda çıkış edýär.
Şundan bağlıkta bizim yurdumuz halkara guramalyň şäherlerini esasan hem Birleşik Milletler Guramalynyň derejesinde bütün dünya energiýa howpsuzlygy boýunça gepleşikliň ýolu goýulmagyny teklip etdi. Burada işlenip düzülen degişli kararnamalar Guramanyň baş assambleýa tarapyndan hem giň gollap tapdy. Bir ahlymyň energiýa howpsuzlyk ulgamynyň döredilmegine gyzykmama bilen ýani ýurtlar bu işem gatnaşmaga çağırýar. Türkmenistan buğurdaky tawalaryny mundan beýlekde dowam etdirmegi meýilleşdirýär. Şol sebäpli bizim ýurdumyz newt teýişdirýän we elektrik energiýasyny dünýä bazaryna çykarma urunna netijeli halkara hyzmatdaşlygyny alyp barar. Munyň bolsa ähli ýurtlar şo sany türki dilli döwletler üçin ören peýdalym boljokdygyny ananýar. İkinciden ulaq we ma'ragatnaşyk pudugy hem häzirki döwürde bir mühim ähmiýetli ykdysady oglaryň hataryna durýar. Bizim döwletlerimiz bu urlarda ýokary netije berýän bilelikdäki işler amallaşmagy üçin ören ulem mümkinçilikleri eýeder. Türkmenistan özüniň döwre wagt ulaq aratnaşyk ulamyň ösülmegi hem de sebäpden halkara ulaq ustaşy geçirilýäriniň döredilmegi üçin zerur hem işleri durmuşy geçirdi. Biz hem bir çärelerde halkara hem bileleşiň tagallalaryny birleşdirmek hem peýdaly boljokdygyny ananýar. Bundan da Türkmenistanyň başlangyjy we şu duşa gatnaşan ýurtlaryň gollama bilen Birleşik Milletler Guramalynyň baş assambleýasy ulaglaryň ähli görnüşlerini ösürmek barada 3 sany kararnama kabul etdi. Asylly maksatlary gonukdyran bu halkara resminamalaryny iş ýoluna amallaşmak maksady bilen häzirki wagt ählimimi ulaq ustaşy geçirýärlerini döretmek boýunça ören köp işler durmuşy geçirýär. Men hem bir doganlyk türki dilli döwletleriniň mundan beýlekde halkara ulaq öpçünçilik ulgamlaryny ösürmegi maksat edilýän bilelikdäki hereketleri işçen hem gatnaşyklyklaryny ananýar. Üçüncüden Türkmenistanyň halkara işleriniň hem ileri tutulan urlaryň bir hem ekologiýany hem daşky gurşagy goramakdyr. Bir häzirki döwürde jemgyýetiň hem durmuşyň derewayt soraglaryň biri bolup durýar. Amerikada Aziýa Sewitbarda aýdylanda ilkinji Nowat Aral deňiziň çylsyrymly ýagdaýy hem ünsi çekýär. Bu ekologik wöküm Aral ýaka Sewitinde hem beýleki döwletde ýaşaýan halklaryň hem durmuşyna saglyk ýagdaýyna gönden hem göni täsir edýär. Hem şu sebäple agzalan kelekçilik we onuň oňaýsy täsirlerini aradan aýyrmak hem gaýa bolmasy häsiýetli ýerdir. Türkmenistan ekologiýanyň daşy gurşagyň gorulma wagtda tagalaryň ählimi derejede işçiň hem görnüşde alyp barýar. Bizim ýurdumyz Birleşik Milletler Guramasy bilen araly halat etmek boýunça halkara ganatynyň arasyndaky hyzmatdaşyk etmek hakynda baş assambleýanyň kararnamasynyň awtor hem bolup çykyş etdi. Şeýlem aral deňiz sewitiniň ýurtlar üçin Birleşik Milletler Guramasynyň ýürüýte maksatnamasyny işläp hem düzmek baradaky hem başlangyjy öňe sürdi. Häzirki wagtda Türkmenistan bu urda dünýä bileşigi ilkinji nowatda Birleşik Milletler Guramasy bilen asnaşykly hyzmatdaşlygy alyp barýar. Men bu zerur hem işlerin bizim ýurtlarymyň arasyndaky hem hyzmatdaşlygy has hem ösürmäge we giňertmäge ýardam berjekdigini ananýar. Hem de ähli taraplara agzalan resminamyň hem iş ýoluna hem amala aşyrmagyň işçiň hem gatnaşmagy da çağırýar. Şondan bagda ýokurda agzalan 3 ugur we halkara hyzmatdaşyň beýleki möhüm urlar boýunça anyp barýan işleriň maksady türki dilli döwletleriň arasyndaky hem gatnaşyklary ösürmäge gönükdir bilen
resmi namları hem beýany hem tapşakdygyny bir ananýar. Hormatly döwlet başdanlary. Bizim ýurtlarymyzyň arasyndaky doň gatnaşyklaryna medeniýetde alma we bilime uly orun değişdiler. Bu arada hemişe belli geçer. Ebevi umumi medeni ruhi mirasymyz we gymmatlyklaryny döwletlerimiz arasyndaky gatnaşyklaryň hem pogtolanmagy we giňildirilmegi üçin hem bir esas bolup kalmady diýär. Şundan bagda biz Türkiye halklarının medeniyet ve sunat oyuncu halkara kurulmak olan Türk soyun şäherlerini amala aşyrylan birlikdäki maksatnamalaryn ve taslamalaryn giňildirmegi maksada laýyk gasaplaýar. Hem şunun netijesinde meşhur şahirlerimiň we ýazgylarymyň tanymal medeniyet ve sunat işgärlerimiň eserlerini hem dünýä derejesinde tanıştyrylmagy ve yaradılmak için hem değişli işten geçirilmelerini teklif eder. Her vakti bir 2024 yılında meşhur Türkmen Nusow şahiri Maktumlu Praga'nın 300 yılını belirlemek oyuncu tayarlık işlerine başladı. Bu oldu halkara hizmetdaşlığına, kutusanayım, Türk dilli yurtlar olan birlikteki işten hem durmuşu geçirilmelerini olu üns bir yer. Hem şu bir vaqtda men ýurtlarymyň medeniýet ulgamyny anyp barýan hem hyzmatdaşlygyny hasan işçileşdirmek zerurdyň hem bir ananýar. Hormatly döwlet başlygy, men ýene-de bir dirwayet mesele hem siziň ünsüňizi çekmek isleýär. Ma'lum bolşýaly häzirki wagtda bütün dünýä öýrenler çynlyky synagy başdan geçirýär. Bir ýyldan oragna wagt berkäde görnüşi koronavirus pandemiýasy ähli ýurtlara uly howp bolup awanýar. Bu howply ýagdaý hem ýen geçmek üçin dünýä jemgyýetçiligiň birlikdäki uly hem taalla etmek zerur bolup durýar. Türkmenistan ilkinjilen gataryna COVID-19 howpunyň öz çäklerini aralaşmagynyň öňüne almak üçin toplumyň çäreleri geçirdi. Hem şu bir wagtda bizim ýolumyz bir ýokunjun hem ýaramynyň garşy görüşmek üçin birlikdäki öýler alalaşykdan çözütlerin taýýarlanmagyna gönükdilen halkara başlanmaçlaryny öňe sürdi. Şeýleme bu boldy. Sevit derejesinde anyk hem çärelerin durmuşa geçirilmeli hem iýişen gatnaşdy. Endi şunun bilen birlikde Türkmenistan ýa-da döwrüň wökümlerine we howplaryna garşy görüşde ähli ýurtlaryň jewitleşip öz hem taalaryny hem güýçlerini birleşdirmekleriniň tarapdary bolup çykyş edýär. Bizim döwletlerimiň bu urda bilelikde işlemek boýunça belli bir hem derejede tejribe toplanmaklaryny bellemek bolar. Geljekde ýurtlarymyň sağlık uğraş ulumlarının ve alma bağlar edaranın koronavirüs pandemiyasına karşı uğraştı. Eğine verip dünya cemiyetçiliğiyle birlikte iş alıp varmaklarını öğren hem doğru olacaktır hem nıhtama isteyen. Olmakta devlet baştanları. Sözümü cemlemek bilen men bugünkü yukarı dereceli duşum onun devamını seyredilen soralan ýurtlarymyň we halklarymyň arasyndaky deň hukuk we öýlere bähbetli hyzmatdaşlygyň hem-de dost gatnaşyklarynyň hasam ösmeňine ýardam berjekdigini bir ananýar. Ünsüp dinleýän üçin köp sag bolun. Hormatly prezidentimiziň çykyşy foruma gatnaşçylar tarapyndan uly gyzyklanma bilen dinlenildi. Türkiýe dilli döwletleriň hyzmatdaşlyk keňeşine gatnaşy döwletleriň başdanlary eden çykyşlaryna bu keňeşiň ýurtlaryň arasynda hyzmatdaşlyk gatnaşyklaryny işleňleşdirmekde, öýlere tejribe alşmakda möhüm orun eýleýänligini bellädiler. Çykyşlaryň başyna ähli howpsuzlygy öpçün etmek, hyzmatdaş ýurtlaryň ykdysadyetleriniň durnukly ösüşini ýola goýmak bilen baglanyşykly meseleler boýunça ähmiýetli başlangyçlar öňe sürildi.
Türkiye dilli döwletlerin hyzmatdaşyk geňeşine gatnaşy döwletlerin başdanlary Merkezi Aziýa täwirinde geografik daýdan amatly ýerde ýerleşýän we ygtybarly hyzmatdaş hökümine ikrar edilen Türkmenistan bilen köpügürli hyzmatdaşlyk giňeltmäge uly gyzyklanyp bildirýänliklerini bellädiler. Munyň özi hormatly prezidentimiziň ýol başlygyna tutuş adamdat ähmiýetli başlangyçlary öňe sürýän garaşsyz baky bitarap ýurdumyzyň halkara derejesindäki awraýynyň bilindi galýanyny alamatlandyrýar. Şuun yurdumyzyň Daşowur welaýatyny Türkmenistan parahatçynyň anlaşmaň watan ýylynyň gowaçy ekişine badalgy berildi. Hormatly prezidentimiziň AK Partasyndan gowunlary galkynan ýereýleri mewsimi bir kemsiz taýýarlyk geldiler. Güneşli diyarımızda hüküm sürüyen asudalygyň, agdybirligiň we jewsligiň aýdyň misaly bolan dawra, welaýatyň ilatynyň ýurdumyzda amal aşyrýan beýik özgertmeleri dol gollaýanygynyň, gazanlaýan ul ýeňişlere münasip goşun goşmagy özleriniň baş maksady hadaplaýanygynyň ýene bir suwtnamasy boldy. Gowaçy ekişine giýişilmegi münasibetli welaýat häkimligine geňeş maslahaty geçirildi. Maslahatda çykyş edenler Türkmenistan parahatçylygyň we anlaşmaň watan ýylynyň zähmet ýeňişlerine şöhratlandyrylmagy, köp derejede gowaçy ekişiniň guramaçylykly ýokary kili geçirilmegine baglydyr diýip bellädiler. Maslahatda döredip berýän ajaýyp şertler üçin Mehriban akademida alkyş hem hoşalyk söýler aýdyldy. Daşow şäherindäki welaýat taryhy we ülkany öwreniş muzeýine guralan gediriň şahata täsiri boldy. Adamlar bir ýerde daýhançylaryň milli däpleri durly döwürlerde ulanan owy hojalyk guralary we serişdilerden tanışdylar. Soňra adamlar Daşow şäherindäki Türkmen Owy Hojalyk Institutyna ýaş hünärmenlerden taýýarlanşy, döredilýän ýokary derejedäki şertler, alman hem tehnikanyň iň soňky gadananlaryny şöhratlandyrýan görkezmek hemde tehnika serişdilerden tanışdylar. Gowaçy ekişine giýişilmegine başlanan dawra atnaşýan adamlar soňra tohumly gowaçy çegidiniň taýýarlanyşy bilen tanışmaga mümkinçilik aldylar. Bu agra tehnika çäre ekişiň netijeligini artdyrmakda uly orun tutýar. Welaýatda gowaçy ekişine başlanan giň gowunly dawra soňra Niyaz Fadynak etrawyna dowam etdi. Ekiş geçirmäge dol taýýar edilen meýdanlar gowunyň öterýär. Dawra atnaşylar bu meýdanlary bu ýysançlan synadilar. Dawranyň dowamyny atnaşylar gowaçy ekişinde ulanjak tehnikalaryň we owy hojalyk guralarynyň aýratynlyklaryny tanışmaga mümkinçilik aldylar. Mehriban akademiyanyň daşary ýurtlardan alyp berýän iň häzirki zaman tehnikalary, olaryň durly gurallary gowaçy ekişiniň bellilen mekletlerde ýokary hil derejesinde geçiriljekdigine şaýatlyk edýär. Olaryň arasynda kämil hem işlemek üçin amatly traktorlaryň, ekijileriň we beýleki owy hojalyk gurallarynyň az däligini bellemek ýakamlydyr. Bir ýerde Daşow şäherindäki Türkmen Owy Hojalyk Institutynyň talipleriniň geçirilen okuw sapagy aýratyn täsirli pursatlaryň biri boldy. Mehriban akademiyanyň daşary ýurtlardan satyn alyp beren kuwwatly kämil tehnikalaryň, owy hojalyk guralarynyň aňatyna göz ýetmeýän hatarlary kalplarda eýtinmeýän joşgun döretdi. Türkmenistan parahatçylygyň we anlaşmaň watan ýylyna Daşowur welaýatynyň Patazy Bawa daýhanlary 155.000 hektar meýdanyna ekiş geçirip, ondan 275.000 tonna hasyl almaklygy maksat edinýärler. Şeýle joşguny pursatlardan soňra ýaşy neslin wekilleriniň gatnaşmaklaryna ekişe badalga berildi. Ey Allahum, edil watanymyzyň owy hojalygyny ösdürip azyk bolşulygyny döretmekde, täze döwrewap ýokary hili tehnikalar alyp ulgolla berýän, ihlasy we netijeli zähmet çekmek üçin zerur bolan işler we mümkinçilikler döredýän, halkymyzyň esretli durmuşy bagtyar geljek üçin tagalla edýän hormatly prezidentimiz Gurban Berdimuhammedowyň jany sag başydyk ýurda awat bolup, il ýurt bähwetli döwlet ähmiýet haýyrly işlerini, rowaşlyklar, üstünlükler meýesser eýlesin. Bu sähetli günni Hacı Arkadamynyň AK Partasy bilen ata-babalarymyzdan miras galan daýhançylyk däplerini eýirip gowaçy ekişine girişýän goýuny 361li Daşowur welaýatymyzyň edermen zähmet söýer daýhanlaryna Allah Taala ýar bolup, işlerine ýeňillik, gujur gaýrat, toprağa sepen her bir tohumyny müňläp maksat edinen belen sepkitlerimize ýetmegi meýesser eýle. Türkmenistan parahatçylygyň we anlaşmaň watan ýylyna ýyllarymyz arsally, döwletde saçamyz bereketli ýurdumyz parahat, ruh bilen talkymyz agdyr asuda bolelin bagtyar durmuşda ýaşamagyny meýesser eýle. Goý dünýä dursun, berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne ähli halkymyzy bir başa jemläp belen sepkitleri alyp barýan gahrman prezidentimiz dursun. Goý dünýä dursun, merdana halkymyzyň dowamaty dursun. Goý dünýä dursun, edil türkmen halkymyz dursun. Goý dünýä dursun, jan watanymyz Türkmenistan dursun. Amin ya rabbil alamin. Rahmet.
Ýaşy dilegilerden soňra tehnikalar herekete getirildi. Olaryň tekil gowaça atydyny emele getirýän owadan hem göwnü hatarlary, göwnleri galkynç paýlady. Arkada prezidentimiň daýhanlary baradaky ol aradasy kömek gollawy welaýat ikisiň öz wagtyna tamamlanmagyna zerre bolan ähli ara tehnika şäherleriň dolu berja edilmegine mümkinçilik berýär. Owa sena toplumyny ösdürmek ýurdumyzda döwlet syýasatynyň ileri tutulýan ugrularynyň biridir. Soňky döwürde owa hemde owa ilaty barada edilýän ýurt meçhurnäki aladalar adamlarda has netijeli işlemege gazanylýan ulusuşlara münasip goşunt goşmagy bolan höwes artdyrýar. Ýerleriň ýa-da kişine ýokary derejede taýýarlanmagy bu höwesiň münasip netije berýänligine güwe geçýär. Şu dawaralygynda dawaratnyjylar ekin meýdanlaryny ul höwesinden synadilar. Ýerleriň bagara tehnika şäherä ýokary derejede taýýarlanmagy bol hasylyň kepilidir. Telematik sany elektron ulgamar arkaly dolanylýan ýürete tehnikalaryň bu müňsime işçen gatnaşýanyny bellemek möhümdir. Gowa çekişine geçirilýän meýdana guralan azaýyp sahnada Vilayet Medeniyet Müdürligi tarapyndan taýýarlanan dürli joşguny çykyşlar has beýnet ýaňlandy. Medeniyet we sungat işgärläriniň şu dawara münasibetli ýürete taýýarlanan edebi saly çykyşlar ýaýwanlanyrly. Ýerine ýeterilen joşguny aýdym sahalarda edip watanymyz, mähreman ähadamyň dünýä ýaňsalýan beýik işleri, berqara döwletimiziň bagtýarlyk döwri, gözel tebigatymyz we dany halkymyzyň daýhançylyk däpleri belin teňde wasp edildi. Şu ýerde welaýatyň bagşylarynyň ýerine ýetiren çykyşlary göwnlere galkynç paýlady. Medeni mirasymyz bolan UNESCO-nyň maddedäl medeni mirasynyň sanagyna girdilen küçdepli tansynyň ýerine ýetirmek bolsa, bugünkü dawarany tutuşlygyna toý şatlygyny besledi. Agylaryň öňlerindäki ilişleriň sergileri, bagşylaryň aýdym aýdyşlary, gözbaşyny gaýdymyýetden alyp gaýdýan ustaçylyk, zergärçilik sunuwatynyň önümleri, daýhançylyk bilen baglanyşly iş guralarynyň, tohumlaryň, ýüplük önümleriniň, haly hemde keçi önümleriň, bagnahallarynyň şeýlede gullaryň köpe uçgunly görnüşleri we beýleki pursatlar adamlarda ulugdyklanma döretdi. Bu sergiler gadymy halkymyň şöhratly taryhyny bagtyar şuny bilen münasip utgoşdurdy hemde dawaratnyjlarda bu ýysynç we gowunç duýgularyny döretdi. Gowa çekişine girişilmek münasibetli dawralar naşan adamlar bagtyarlyk döwrüni hemişelik peşkeş beren mähreman akadamyda alkyş hem hoşalyk sözlerini beýan etdiler. Tohumyňy müňlesin. Daşawuz welaýatynyň Edelmen Babaday Men Daşawuz welaýatynyň Tabarmyrat Türkmenbaş etrafynyň ýaşaýçysy Türkmenistanyň hormatly ýazgysy Bazar Mamışow. Arkada prezidentimiziň parasatly ýolbaşlarynda berkarar döwletimiň bagtyarlyk döwründe ýurdumyzyň ähli puwdaklaryna uly ösüşler gazanyldy. Bu bolsa döwrümizin bagtyarlygynyň nyşany bolup göwürlerimizi galkındyrýar. Gahman arkadagymyz owa joluny ösürmäge, kuwatlandyrmaga, daýhalaryň işleme üçin ähli şertleri döretip berýär. Bu bolsa milli iqtisadiýetimizi ýokarlandyrýar. Gahman arkadagymyz her bir möwsümiň başlaryna özüniň ak batasyny berýär. Inha şu gün hem biz Daşawuz welaýatynyň Niyaz etrafynda arkadagy prezidentimiň ak batasy bilen asyl däbe erip ýaşlaryň bismillahy bilen owajalyk işgärleriň, degişli hünärmendleriň gatnaşmaklaryna gowa çekişine başladyk. Berkarar döwletimiň bagtyarlyk döwründe öz halky üçin giýje günü alada edýän ahly mümkinçilikleri döretip berýän hormatly prezidentimiziň jansa ömür uzak, tutumly döwletli işleri hemişe rowatlyklary beslensin. Tohumymyz müň bolsun, gahryman arkadagymyz. Tohumymyz müň bolsun, Edelmen Baba daýhalary. Şuun paýtatymyzda video aragatnaşyk arkaly Muhammed Bayramxan Türkmen we Türkmen halkynyň mertlik, watansöýçilik, adamkärçilik ýolları adly halkara forum geçirildi. Hormat prezidentimiz Gurbanuly Berdimuhammedowyň başlangyjy bilen geçirilýän forum ýurdumyzyň daşary işler ministrligi, bilim ministrligi hemde Ilimler Akademiýasy tarapyndan guruldy. Döwlet ötüşiniň täze tapgyryna milli liderimiziň öňe süren esasy wezipeleriniň hataryna ýurdumyzyň ilmini kämilleşdirmek, umumy adamlaryň ruhy genji hazynatyny uly goşunt türkmen halkynyň meden mirasyny himme taraplaryň öwrenmäge we dünýä ýaýmagy ýardam etýän halkara hyzmatdaşlygyny giňeltmek wezipeleri bar.
Hutşu maksatlar daşar yurtdan ilmi toparlarının dünyanın 20 golo yurdundan 20 eden merkezlen we ýokary okuw mekdepleriniň ýollaşylarynyň taryhçy günnogor şynatylaryň, sunugaty öwrençileň, dilçileň we edebiýatçylaryň, siýasat şynatylaryň we diplomatlaryň ünsüni özüne çeken formy geçirmek pikiriniň esasynda durýar. Sewda Tenadi idaratynyň binasynda geçirilen umumy mejlisde Owganystandan, Hindistandan, Gazagstandan, Qırgyzstandan, Xitaydan, Pakistandan, Russiýa Federasiýasynyň, Tajikistandan bolan diplomatlar we alimler çykyş etdiler. Bellençi ýaly türkü dilli halklar dünýä taryhynyň dowamyna ägirt uly täsirini ýetiren gadymy sivilizasiýalaryň medeni we taryhy mirasyny saklaýjylar bolup durýar. Meňdeşligini, dinini, dilini, öňkü nesilleň toplan öz bolşly medeni we ruhy gymmatlyklaryny aýagly saklap galan bu halklar öz şöhratly we baý mazmunly geçmişine buýsanmaga haklydyr. Matlagda gatnaşylar häzir dünýäde hut medeni gatnaşyklaryň insan ruhyny beýgeldip, adamlary paýhatly pikirlere dinlemek, düşünmek, dowatlaşmak başarnygyna çekip bilýänligi barada bir meňdeş pikire geldiler. 2021-nji ýylyň Türkmenistan paragatçylygyň we anaşmaň watan ýen şygarynyň milletiň köp asyrlyk taryhy tejribetine, meden däplerine, baý ruhy mirasyna hemde umumy adamlar gymmatlyklaryna esaslanýan ýurdumyzyň häzirki zaman ösüşiniň konsepsiýasyny şöhrelendirýändigini bellendi. Alimlaryň pikirine görä, halkara matlagat Bayramxan Türkmeniň durmuş we dörejlik ýoly hakynda bilimleri we düşünjeleri artdyrmak bilen şäklenmän, eýsem halkara ilmi we medeni gatnaşyklar giňeltmäge uly goşandyny goşar. Daşar yurtdan ilmi toparlarynyň wekilleri meden mirasy aýagly saklamak işine tejribe alşmagy döredilen mümkinçiligi üçin döwlet başdanymyda çuňur hoşallyk sözlerini beýan edip, dünýäniň dürli sebitlerine ýaşaýan türkü dilli halklaryň umumy etniki, ruhy we taryhy kökleri bilen birleşendigi, hemem olan gatnaşyklarynyň medeniýetleriniň özara baýlaşmagyna ýardam etýändigini bellediler. Zihini şahir hemde görnükli serkarda başı Bayramxan hakkında çıkışlar orta asırlar döwrüniň medeniýetiniň, ilminiň, edebiýatynyň hemde sunugatynyň adamlaryň ruhy medeni ötüşine ýetiren täsiri, Türkmenistanyň prezidenti hormatly Gurbanuly Berdimuhammedowyň paragatçylyk we anaşmak taglimatynyň halkara gatnaşyklarynaky orny, Bayramxan Türkmeniň edebi mirasy we milli terbiýanyň kökleri, Türkmen we Hindi halklarynyň meden taryhy gatnaşyklary, çuňur kökler we häzirki zaman mümkinçilikleri atly bölümden dördüsiniň işiniň barşynda dowam etdi. Almy çykyşlar Muhammed Bayramxan Türkmeniň ömrü we dörejilik ýoluny, oň edebi dörejiliginiň aýratynlyklaryna, filosofiýa we insanperwer garaýşlaryna, şeýle-de 16-njy asyrda günnogorun iri döwletleriniň biri bolan Beýik Mogollan imperiýasynyň jemgyçilik syýasy guruluşyna degişli taryhy edebi maglumatlara bagşlandy. Pikir alşmalyň dowamyna medeniýetliň özara täsiri, halk däplerini, folklory öwrenmek, maddedäl ruhy mirasy aýagly saklamak bilen bagly temalar aralanyp maslahatlaşyldy. Günnogorun şeýle-de Hindistanyň köp ýerlerine türkmenliň we hindileň gözdaşyny gadymyýetden alyp gaýtan taryhy meden gatnaşyklaryna diňe taryhy nukdaý nazardan garalýan suwutnamalar saklap galan ýyl ýazgylary barada ýatlanyp geçildi. Bu gadymy halklaryň ikisiniň medeniýetleriniň özara täsiri 3-nji müňýyllykda da üstünlikle dowam etýär. Şoň bilen baglykda Türkmenistanyň hemde Hindistanyň günnogorda döwlet işgäri we şahir, serkardabaşy we akyllar hökmüne tanalýan türkmen halkynyň görnükli ogly Bayramxana buýsanýanlyklary bellendi. Oň tagallalaryň netijesinde orta asır günnogorun güýçli döwletleriniň biriniň bir bitewi döwlet hökmüne kemale gelen Beýik Mogollan imperiýasynyň hatiratyna uly işler bitirdi. Bayramxan Türkmen Beýik Mogollar döwletini dolandyranyny, özüni diňe görnükli serkardabaşy hökmüne görkezmek bilen şäklenmän, eýsem baý dörejilik mirasyny, türkmen diline ýazylan şahirany eserleň 350-sini, hemem fars diline ýazylan 600-den gowrak eserleri, joşgunly gazallary, urbagylary, hemem ilmiň durly ugurlaryna bilimleri, şol sany astronomiýa, lukmançylyk, hukuk ilmlaryny esaslanan tälim mer şygyrlary ýadygarlyk goýdy. Çykyşlaryň aramly bölegi Bayramxanyň halkara gatnaşyklaryna, diplomatik ýörelgelerine, filosofik garaýşlaryna, meden diplomatiýatyna, ýaş nesille watançylyk we ýokary adamkärçilik käýfiýetlerini kemale getirmek işine söýgü lirikatyna bagşlandy. Zihini şahir hemde görnükli serkardabaşy Bayramxana bagşlanan çykyşlar Sewda Tenadi idaratyna geçirilen orta asyrlar döwrüniň medeniýetiniň, ilminiň, edebiýatynyň, hemem sunugatynyň adamlaryň ruhy medeni ötüşine ýetiren täsiri, Daşary işler ministrliginiň halkara gatnaşyklary institutyna geçirilen Türkmenistanyň prezidenti hormatly Gurbanuly Berdimuhammedowyň paragatçylyk we anaşmak taglimatynyň halkara gatnaşyklarynaky orny, Magtumula adynaky Türkmen Döwlet Uniwersitetinde geçirilen Bayramxan Türkmeniň edebi
mirasy we milli terbiýanyň kökleri, halkara yntanperwer ilimlary we ötüş üniversitelerinde geçirilen türkmen we hindi halklarynyň meden taryhy gatnaşyklary, çuňur kökler we häzirki zaman mümkinçilikler atly bölümçelerde dowam etdi. Bu yerde edilen çıkışlarda milli edebiýatlary, filosofik garaýşlary ösdürmeň we kemale getirmeň, şol sanda Bayramhan Türkmeniň dörejilигiniň misalyny ösdürmeň möhüm ugurlary beýan edildi. Görnükli şahsiýetiň eserleri ähli türkü dilli halklaryň jemgyçilik durmuşyny oňat düşünmäge mümkinçilik berýär. Umuman matlagda gatnaşylan agramly bölegi öz çıkışlaryny zehinli şahyryň öz bolşly ahlak ýörelgeleri bolup durýan goşgularyny okumak bilen başladylar. Nesigat berji, çağırış aydımları, eposlardan aydyşyklar we gadallar Türkmeniň ençe neslini watana bolan söýgüniň ruhuny terbiýeledi. Bayramhan Türkmeniň edebi dörejiligini öwrenmek möhümdigini bellemek bilen matlagda gatnaşylar oň adamlaryň uly baýlygy bolup durýanlygy barada bir pikire geldiler. Bu yere yığınanlar ata-babalarymyzyň baý ruhy mirasyny öwrenmek we dünýä ýaymak, milli medeniýeti ösdürmäge, ilmi barlyklary işeňleşdirmäge ýardam etýän içerki oňoýly syýasy ýagdaýy berqarar etmek işinde hormatly prezidentimiziň aýratyn ornuny bellediler. Çıkış edenler Türkmenliň taryhy mirasyny öwrenmäge, paragatçylygy, dostlyk we agdybirligi puxtalandyrmaň hatyratyna halklary we olaň medeniýetlerini ýakynlaşdyrmaga ýardam edýän netijeli ilmi gatnaşyklar dowam etmeň zerurdygyny bir agzdan bellediler. Muhammed Bayramhan Türkmen we Türkmen halkynyň mertlik, watansöýçilik, adamkärçilik ýörelgeleri atly halkary online matlagadyň işiniň ahyryna oňa gatnaşdylar. Hormatly prezidentimide ýüllenme kabul edip, onu forumyň üstünlükli geçirilmegine beren gollawy, hem Türkmen halkynyň baý taryhy meden mirasyny aýawly saklamaga, öwrenmäge we dünýä ýaymaga berýän ünsü üçin tüýsürekden hoşallyk sözlerini beýan etdiler. Şugun Türkmenistanyň saýlawlary we salatlaşyklar geçirmek boýunça Merkezi Toparyň mejlis geçirildi. Onu möhüm jemgyçilik syýasy şäheriniň Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň agdalarynyň birinji saýlawlarynyň netijeleri jemlendi. Meclise Merkez Saýlaw Toparynyň agdalary, Merkez Saýlaw Toparynyň ýanyna dördülen iş toparlarynyň wekilleri, siýasy partiýalaryň jemgyçilik guramlarynyň jogapkar işgärleri we köpçülikliň habar berişdirýärleriniň wekilleri gatnaşdylar. Bu ýerde möhüm jemgyçilik siýasy şäherine taýýarlyk we onu geçirmek boýunça alınıp barılan uly işler bardy habar berildi. Hemde hormatly prezidentimiň ýakyny Ministrler Kabinetiniň sanly ulgam arkaly geçiren nowatdaky mejlisinde saýlawlary taýýarlamaga gatnaşan adamlaryň ählisini Ministrler Kabinetiniň adynyň minnetdarlyk bildirmek bardy tawşyryk berenligi aýdyldy. Şunun bilen maglyqda Merkez Saýlaw Toparynyň başlygy saýlawlaryň guramaçylykly geçirilmegine işçi gatnaşanlara, hem de Türkmenistanyň saýlawlary we salatlaşyklar geçirmek boýunça Merkez Toparynyň ähli işgärlerine hoşalygyny bildirdi we işlerine üstünlükler ardy etdi. Ma'lum bolýar bu saýlawlar saýlaw kanunçylygyna laýyklykda günnäl saýlaw hukuky esasyna geçirildi. Milli Geňeşiň halk maslahatynyň düzümine saýlanan agdalar ýakyn geljek, ýagny 5 ýylyň dowamyny döwletimiziň durmuşynyň ähli ulgamlarynyň bundan beýlegem ösdirilmegini, uly ähmiýete ýa bolan milli maksatnamalaryň durmuşa geçirilmegine öz münasip goşunutlaryny oşarlar. Meclisiň dowamyny Milli Geňeşiň halk maslahatynyň saýlanan agdalaryna şahsiýetnamalar goşuruldy. Meclisin şäherlerine saýlawlaryň geçirilişine siýasy partiýalar, jemgyçilik guramlary, raýat toparlary, dalaşgärler tarapyndan belirlenen milli sinçilaryň syn etmegi bilen magly geçirilen işler bardy habarlar dinlendi. Meclis gatnaşyjylar milli parlamentiň kil taýdan täze iki palatal düzüminiň dördülmeginiň garaşdyr Türkmenistanyň siýasy ötüşiniň hukuk esatlaryny putulandyrmak, döwlet häkimet idaralarynyň işiniň netijeligini ýokurlandyrmak üçin amatly şertler döretjekdigini inem bildirdiler. Milli Geňeşiň halk maslahatynyň agdalarynyň saýlawlarynyň berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe hormatly prezidentimiziň ýolbaşçylygyna durmuşa geçirilýän oňyn özgertmeleriň üstünlükleri wetlenmeginiň ygtybarly binýady bolan demokratik ýolgular işçileşdirmek ýoluny möhüm ädimi öwürlendigini ataldy. Merkez Saýlaw Toparynyň mejlisiniň dowamyna başga bir näçe guramaçylyk meselelerini garaly we olar boýunça degişli çözgütler kabul edildi. Mehriban akadamyzyň Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň agdalygyna saýlanmak hemde hormatly prezidentimize Milli Geňeşiň halk maslahatynyň agdalygynyň şahsiýetnamasynyň gowuşulmagy, Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow adynaky howunlarlyga mätäç şagalary himayet bermek boýunça haýyr sahawat gazmasynyň döredilmegi münasibetli bilim ministrligine hormatly prezidentimiziň insanperwer siýasaty halkymyzyň bagtyar we estetli durmuşynyň kepili atly maslahat geçirildi. Şeýle maslahat ýaşlar guramasynyň Merkezi Geňeşiniň hemde Aşgabat şäher Geňeşiniň bilelikde guramaklaryna geçirilip, ol arkadagyň köňül sahawaty, aqwaly galkynan ýaş nesilleriň dowamaty ýyly watlanyrly.
Hormat adamlaryny bolsa ýurdumyzyň welaýatlaryna wepat etmeli Aşgabatda 31 martda saat 20-den 1 aprelde saat 20-çe boljak hawa barady. Türkmenistanyň hawa maglumat gullugynyň berýän habary bilen tanyş boluň. Balkan welaýatyny üýtgäp durýan bulut hawa bolup, bu nordan teleskopda 9-14 metr käýerlerine 18 metrçe ýetýän şymal ufer hawa gijetine 7-12 gradus, gündüzine 16-21 gradus, kenärak taraplaryna bolsa 12-17 gradus maýl bolar. Ahal welaýatyny üýtgäp durýan bulut hawa bolup, bu nordan teleskopda 9-14 metr käýerlerine 16 metrçe ýetýän şymal ufer hawa gijetine 5-10 gradus, gündüzine 13-18 gradus maýl bolar. Mar welaýatyny üýtgäp durýan bulut hawa bolup, bu nordan teleskopda 9-14 metre ýetýän şymal ufer hawa gijetine 4-9 gradus, gündüzine 12-17 gradus maýl bolar. Leva welaýatyny üýtgäp durýan bulut hawa bolup, Demiradakyň nordan teleskopda 9-14 metre ýetýän şymal ufer hawa gijetine 3-8 gradus, gündüzine 10-15 gradus maýl bolar. Daşawd welaýatyny üýtgäp durýan bulut hawa bolup, nordan teleskopda 9-14 metre ýetýän şymal ufer hawa gijetine 0-5 gradus maýl, gündüzine 8-13 gradus maýl bolar. Paýtagtymyz Aşgabatda üýtgäp durýan bulut hawa bolup, nordan teleskopda 12-14 metre ýetýän şymal ufer hawa gijetine 7-9 gradus, gündüzine 16-18 gradus maýl bolar. Ýurdumyz boýunça aprel aýynyň 1-ni magnit hadisesiniň gowşap täsiri saklanmagy arşylýar. Edit watandaşlar, häzirki wagtda howanyň düzümini tozan bölejikleriniň möçberiniň kadydan 7 götürüm artmagy bilen baglanşykly. Howa şertleriniň adam bedeni ýetirýän oňaýsyz täsirlerini öňüne almak üçin agyl burun örtüklerini ulanmagy, şerdiýat basyny, howanyň derejesiniň üýtgeýäniňi nazar alyp, basla guraga inmegi maslahat berýär. Mehriban eleşler. Bu düzgünleri berk berjäýsiňiz, ýylyň istenik basyny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şunun bilen watan habarlar gepleşmedi jemleýäs. Berkarar döwletimiziň bagtýarlyk döwrüni ata watanymyz Türkmenistan ýakly wagtlarda tüşerwesini ählet şoňa dönne bolsa halkyň bähbidi we çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam düşünür. Hoş sağ olun yerleşler.